Erkeklere diýjek bolýanda erkek geliň erkekler ýigitlik bolalym, ýigit bolalym. Ýigitligimizi bir subut edelim-de gaýrat ediň şu gezek. Şu şansy sypdyrmyň. Onluklaryňyzy köpeldiriň. Bahar hanym ýaňky aýdan sözleriňize neme gaty bir horlugym geldi, gaharymam geledi ejizläp ýöreşimize-de. Ah, neme şu azar berip ýören polisiýalar gördüňizmi siz näme nähili hala getirip düşürdiňiz biziň halky milleti erkegi hawa esasanam erkegi. E men kän erkeklerimize içim ýanmydy. Menem kän gabatlaşdym. Her gün her ýere işe gidemen. Her gün täze bir ildeşimiz bilen tanyşaman. Şu zatlary aýdyşan boş ber didi. Emma zenanlarymyz bilen aýdyşýan. Tanasam tanamasam inanyň ki aýallarymyz ýaňky ildeşler aýdady. Dogry aýtdyň goldaýan didiler. Inanyň erkeklerimizden şu zat ýok. Öý erkekler bu dereje bir ejizlemeýelim-de bir ejizligiňem bir çaky çeni bardyr-a. Ýa biziň ejizligimizden zenanlarymyz başga ýerde biriniň öýünde ýetimçilik edip ýörende bagyşlaň zenanlar. E kaýsysyny aýtjak kaýsysyny goýjagymy bilmeýän-de. Şeýle bir mysallar getireýin-de meselem Ine Orus imperiýasy sömüripdir. Hawa, kän milletleri gyrypdyr, ýok edipdir, ejizledipdir. Indi serediň-ä daş-töweregimize. Özbegistan bar, Kyrgyzystan bar, Täjigistan bar, Gazagystan bar. Hawa, günbatar taraba gitseňem bar. Hiç birisi biziňki ýaly ejizlik eden ýeri ýok. Ýa biziň polisler, biziň biziň içimizden çykan MHM-şnikler ýaly ýurduna dönüklik edeni ýok. Şu zatlara bir syn ediň-ä. Ýo, hemmesi hem Orus imperiýanyň aşagyndan çykan, hemmesi hem gyrylypdyr wagtynda. Emma şu günki gün iň içinde satlyk bir-birini ýok edip, bir-birini gyryp bilýäni biz bolduk-a. Türkmenistanlylar bolduk, watandaşlar. E, munça içimizden dönük nirden çykaryldy ýa? Özi 5 million millet bolup. O 40 millionlygy bar, 30 millionlygy bar, 10 millionlygy bar içim neme Orus imperiýanyň aşagyndan çykan. Emma şolaryň hem sanyny sanasaň Türkmenistandaky ýaly däldir o 5 millionlyk bolsak-da. E, bu dereje bir bolmaýar.